Salam, hormatly tomoşaçylarymyz. Ata Watan TV'de saýlanan habarlar. Türkmenistanyň daşary işleri ministri Pakistanda saparda bolar. Joe Biden prezidentlige dalaşgärlikden ýüze gürdi. Türkmenistan, Awganistan, Gazagystan täze demir ýol tasamasy durmuşa geçirirler. Türkmenistan Birleşen Arap Emirlikleri gaz podogyna hyzmatdaşlyk maslahatlaşyrly. Türkmenistanyň daşary işleri ministri Pakistanda saparda bolar. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Daşary işleri ministri Reşid Meredow Pakistan Islam Respublikasyna saparda bolar. Bu barada Pakistanyň daşary syýasat edarasy habar berer. Türkmenistanyň daşary işleri ministri Reşid Meredow Pakistanyň vice-premieri we daşary işleri ministri Işaktary bilen gepleşikler geçirer. Şeýle Türkmenistanyň daşary syýasat edarasynyň ýollaşysynyň Pakistanyň ýollaşy düzemi bilen hem gepleşikler geçirmegi meýilleşdirilýär. Pakistanyň daşary syýasat edarasynyň metbuat wekili Mumtaz Balochun bellemegine görä, Islamabadda geçirijek gepleşiklerde Türkmenistan bilen Pakistanyň arasynda iki taraplyň hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň giň toplumy aran maslahatlaşylar. Şeýle taraplar Söwütde halkara gün tertibiniň meseleleri boýunça pikir alşarlar. Joe Biden prezidentlige dalaşgärlikden ýüze gürdi. Mälim bolşýaly şu ýylyň 5-nji noýabrynda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna prezident saýlawlary geçiriler. Şol saýlawlara Demokratlar partiýasynyň dalaşgary görkezilen ýurdun häzirki prezidenti Joseph Biden gaýtadan prezidentlige saýlanmakdan ýüze gürdi. Ýurdun prezidenti Joseph Biden vice-prezident Kamala Harrisyň Demokrat partiýasynyň adyndan ýurdun esasy döwlet wezipesi bolan prezidentlige dalaşgar bolmak üçin gollaw berjekdigini bellädi. Kamala Harris hem öňde boljak saýlawlarda dalaşgar bolmak üçin tagalla etjekdigini mälim etdi. Biden özüniň prezidentlik wezipesini amala aşyran döwründe Amerikanyň halkynyň uly öňügidişlikleri gazananlygyny bellädi. Ol Amerikanyň halkynyň gollawy bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gazanan üstünlükleri barada hem belläp geçdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezident saýlawlaryny ýurdun iki esasy syýasy partiýasynyň, Demokratlaryň we Respublikanlaryň dalaşgarlarynyň beýleşigi möhüm bolup durýar. Respublikan partiýasynyň dalaşgarlyga ýurdun 45-nji prezidenti Donald Trump görkezilipdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň metbuatynyň habar bermegine görä, Joe Bidenin prezidentlige dalaşgarlykdan ýüze gürmeginiň soňky 50 ýyllyk gaýtadan ýüze çykan waka boldy. Bundan ozal 1968-nji ýylda Lyndon Johnson döwründe şeýle waka bolupdy. Ol hem ikinji möhlete saýlanmakdan ýüze güripdi. Türkmenistan, Awganistan, Gazagystan täze demir ýol tasamasy durmuşa geçirirler. Gazagystanyň Aktaw şäherine demir gazak gün orta uruw boýunça Sowda we Logistika forumynyň çäklerini Türkmenistanyň Gazagystan Respublikasynyň we Awganistanyň uly gulgamynyň ýollaşlarynyň üç taraplaryň dowuşy geçirildi. Ilkinji gezek geçirilýän forumyň çäklerindäki dowuşykly taraplar Turguny, Hırat, Kandagar, Spenbuldak täze demir ýol tasamasynyň gurulşygynyň mümkinçiligini aralyp maslahatlaşdylar. Gazagystanyň premier ministriniň resmi saýtynda habar verilişine görä, bu täze taslama Türkmenistanyň Günwatar serhadinden başlap Awganistanyň usulen Pakistany we şol ýerden hem Hindistana barp etmegi meýilleşdirilýär. Bu bilelikdäki tasamany durmuşa geçirmek teklibini Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Mehmethan Şakyýew berdi. Onuň bellemegine görä, Türkmen tarapy ýam Awgan kärdeşlerine Turguny şäherine logistika merkezini döretmek we onuň gurulşygyna başlamak babatda ylalaşyk gazandy. Bu ýerde däneleri düşürmek, konteynerler we beýleki ýükler üçin kuwatlyklar gözüňe tutulýar. Logistika merkeziniň taslamasynyň tamamlanmagy bilen Turguny tarapyndan ýük dolanşygynyň möçberi artar. Biz Gazak tarapyny hem taslamanyň gurulşygyna gatnaşmaga çagyrýas. Turguny Hırat diňe demir ýol gurulşygy däl, eýsem ýük gatnamalarynyň möçberini artdyrmak üçin amatlydyr. Gazak tarapynyň gatnaşmagy bilen bu geçirgäniň gyzyklanmasy artar diýip Mehmethan Şakyýew bellädi. Awgan tarap hem Türkmenistanyň we Gazagystanyň ýüklerini Pakistana üst aşyr geçirmek üçin ähli mümkinçilikleri döretmäge taýýardygyny bellädi. Biz täze demir ýoluň gurulşy boýunça teklibe ýokary baha berýäs. Türkmenistanyň we Awganistanyň Turguny, Hırat uruw boýunça gurulşyk meýilnamalary bar. Biz Türkmenistanyň Awganistanyň usulen Pakistana we Hindistana barjak Günwatar geçirgen gurulşygy başlangyjyny gollaýar diýip Gazagystanyň premier ministriniň ornwasary Serek Jumangarin bellädi. Türkmenistan Birleşen Arap Emirlikleri gaz podogyna hyzmatdaşlyk maslahatlaşyrly. Türkmen Gaz döwlet konserniň ýollaşlary Birleşen Arap Emirlikleriniň Senagat we öňde barjy tehnologiýalar ministri Abu Dhabi Milli Newit kompaniýasynyň baş direktori Sultan Ahmet Al-Jaber bilen video konferensiýa arkaly dowuşyk geçirdi. Dowuşyň barşynda gaz podogyna hyzmatdaşlyk tasamalaryny durmuşa geçirmek bilen baglanyşykly meseleleriň giň toplumy aran maslahatlaşyrly. Hususan Adno kompaniýasynyň galkynyş gaz käniniň özleşdirilmegi
geçirmegine hem-de Türkmenistanyň alyp barýan halkara energetika taslamalarına gatnaşmagy babatda pikir alşyldy. 2023-nji ýylyň başyndan bäri Birleşen Arap Emirlikleriniň ADNOC iri kompaniýasy gaz pudugyna halkara düzgünlere laýyklykda Türkmen Gaz döwlet konserni bilen netijeli hyzmatdaşlyk alyp barýar. Video konferensiýa arkaly dowuşyň dowamında Türkmenistan bilen emirlikleriň arasynda hyzmatdaşlyk etmek şertnamalaryň hukuk binýadyny potlandyrmak, durmuşa geçirilýän taslamalar ykdysady we tehnika jähetden garamak boýunça iki taraplaryň ygyrarlygyň bardygy belenildi. Ine mehriban müştoklar ata watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.